Büskem Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları, hormatly tamaşaçılarımız, şugun 21 dekabr, ýagny iň uzun gijäniň bolýan güni. Bu hem Eýran Islam Respublikasyna uly ähmiýeti eýedir. Şonuň üçin hem bugün Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň elçihanasynyň medeniýet merkezinde ýalda bayramçylygy, ýagny iň uzun gijäniň bayramçylyk çärefi geçirilýär. Biz hem Atavatan media toparymyz bolup bu çäre gatnaşmana geldik. Bismillahirrahmanirrahim. علی مجتبی روزبهانی هستم، سفیر جمهوری اسلامی ایران در ترکمنستان. Beyk Allah Tağalanyň ady bilen men Ali Mujtaba Rozbahany Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyňky elçisi. Türkmenistana gelenme bir aýdan gowrak wagt boldy. Öňe bir näçe gezek Türkmenistana sapar edipdim ýöne elçi hökmüne bellenemde geldi Türkmenistanyň özgörenligini, Türkmenistanyň has hem öňe gitýänligini öz gözüm bilen görmek, şaýat bolmak meni öğrendiýsen bu sanyrdy. Şu gün Eýran Islam Respublikasynyň medeniýet merkezinde ýalda bayramçylygy ýani çelle gijesi Eýran halkynyň arasynda iň uzun gije, iň garanky gije hasaplanylýan bayramçylygy belläp ötýär. Ýalda bayramçylygyna gadimdan gelýän däpler, desurlar bar. Ol däp desurlary biz nesillerden nesillere geçirip gelýäris. Hemde şol bayramçylyk bilinýän gijesini nesillerimiziň däp desurlaryna has ýakyny tanışmaklygy üçin riwayetlaryň, hekaýalaryň, ertekleriň üstü bilen däp desurlaryny beýan etýär. Bu bayramçylykda şeýlede Hafsyň kitabyndan palatmak ýaly däpler, ýani çykan şygyryň durmuş bilen baglanşyklygy barada bir näçe ananşlar bardyr. Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň arasyna medeniýet we ykdysady gatnaşyklar ören asnaşykly, bu gatnaşyklar hassa öňküden hassa berkär diýip umyt etýär. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň hormatly prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow we Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow şeýle dawaral çäreleri belleme üçin döredip berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýtýar. Bayramyňyz gutly bolsun, sag bolun. یک همچین فرصت‌هایی رو فراهم آوردن که ما مناسبت‌های مشترک فرهنگی رو بزرگ بداریم و روابط فرهنگی خودمون رو گسترش بدیم. نوید رسولی هستم، رایزن فرهنگی جمهوری اسلامی ایران در ترکمنستان. Beyk Allah Tağalanyň ady bilen men Navid Rasuly Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň medeniýet meseleleri boýunça geňeşçisiyim. Şuň biziň medeniýet merkezimizde ýalda bayramçylygy uly şatlyk dawara bilen bellenilip geçilýär. Bu gün Eýran halky üçin şatlykly bayramçylyklaryň biri bolup durýar. Biz hem medeniýet merkezimiziň işgärleri bilen, elçihananyň işgärleri bilen hemde mihmansöýür eziz türkmen halky bilen şu günkü bayramçylygy şatlyk şowkuny bilen uly dawara bilen belläp ötýär. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň hormatly prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow şolar ýaly medeni çäreleri ýokary derejede dawaraly ýagdaýda gurnap bermek üçin etýän gollawlar üçin döredip berýän uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýtýar. Egerde ýalda bayramçylygynyň däp desurlary barada aýdyp geçsek, onuň esasy nişanlarynyň biri bu dostlukdyr, mihmansöýürlük, mihmançylyga gitmeklik, ýaraşmaklyk hemde birek bilen bililikde üýşüp şol bayramçylygy bellemeklikdir. Mähir muhabbetiň bayramçylygydyr. Ýalda bayramçylygyny Eýran halkynyň iň gadymy bayramçylyklarynyň biri bolup durýar we gadymy döwürlerden, müň ýyllardan göz başalyp gaýdyp şu günlerde hem Eýran halky tarapyndan uly şatlyk şowkuny bilen dawaraly ýagdaýda bellenilip geçilýär. Hemde şu bayramçylykda bereketiň hasylyň nişany hökmünde uly saçaklar owadan şekillerde
sizin sinaşyňyz ýaly bellenip geçilýär. Biz hem Türkmenistan'ı, Türkmen halkı bilen bilelikde şu davaral çäräni bellemeyi niyet edip bellep oturýarys. Bolan mümkinçiliklerimiz bilen Türkmen halkyny şu bayramçylygymyzyň däp desturlary bilen hassa içkin tanıştırmağa öz medeniyetimizi däp desturlaryny Türkmen halkyny açyp görkezmek üçin elimizden gelenini etýär. Türkmenistan bilen Eýran Islam Respublikasynyň arasynda medeni gatnaşyklar günü-günden pajalap ösýär. Geljek ýylda hem Eýran bilen Türkmenistanyň arasyndaky ähli uğurlardaky köp taraply gatnaşyklarymyz hassa berker, hassa öňe gider diýip umyt etýärin we inniki ýylda, täze ýylda ýalda bayramçylygyny mihman söýür ediz Türkmen halky bilen bilelikde Türkmenistanyň ululy çadırlaryna ýa bolmasa çäre bayramçylyk geçirilen merkezleriniň birini hassa davaral ýagdaýda geçirer diýip umyt etýärin. Ýene bir gezek ýalda bayramçylygyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun. میهمان نواز ترکمنستان این جشن رو در یکی از سالن‌های خوب ترکمنستان برگزار کنیم. خیلی ممنونم.